Türkmenistanyň öňkü prezidenti, halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň öňünden yglan edilmedik tapary bilen bir hepde töwerege Germaniýada bolan bolmagynyň mümkindigi anyklandy. Döwletiň bir gözükçülügindäki media taparyň anyk maksadyny we jikmejiklerini aýan etmeýär. Sol bir wagtda 65 ýaşly Berdimuhammedowyň Germaniýa odolum ýaşryn syýahat edendigi, munyň hem onuň saglyk ýagdaýy bilen bagly bolmagynyň mümkindigi boýunça garasyz çeşmeler arkaly tasdiklanmadyk maglumatlar öňem peýda bolupdy. Ýöne dünýäniň iň bir ýapyk döwletiniň siýasatynda henidim kesikleýiji rol oýnaýan Berdimuhammedowyň häzirki taparynyň anyk sebäbini resmi ýagdaýda anyklap bolmaýar. Türkmen döwlet habarlary gullugy 29 aprelde Gurbanuly Berdimuhammedowyň prezident oglunyň tawsyrygy boýunça Germaniýada taparda bolandygyny habar berdi. Emma onuň haçan we näçe gün möhlet bilen Ýewropanyň döwletinde bolandygy takyklaşdyrylmady. Resmi media Uly Berdimuhammedowyň taparynyň çäklerinde Türkmen-German gatnaşyklaryny mundan beýlekde netijeli üstürmäge, hyzmatdaşlygyň täze ugrularyny kesiklemäge gönükdirilen duşuklary geçirendigini ýazýar. Emma resmi habarlardan belli bolsuna görä, ol ýokary derejeli German siýasy resmiýetleri bilen duşuklary geçirmän, diňe Germaniýanyň atçylyk toplumunda bolup, onda idilýän atlaryň öz boluşly aýratynlyklary bilen tanysypdyr. Bu taparyň resmi mediada beýan edilisi boýunça ýene bir ýagdaý ünsüz çekýär. Ýagny döwlet mediasy tas elmidamy diýen ýaly Uly Berdimuhammedowyň daşary ýurtlara amala asyran taparlary barada Türkmenistanyň dünýä arenasyndaky awraýynyň mysal hükmünde saxtiýet kulturyny dawarlandyrýan reportajlary beren bolsa, onuň soňky tapary boýunça diňe watan habarlar gepleşiginiň iň soňunda gysgaça reportaj bilen çäklenildi. Sol bir wagtda Uly Berdimuhammedowyň ýurda dolanandygyna hem garamazdan 30 aprelde mezburi çäherler bilen utgaşan bede bayramy münasibetli gurnalan dawarlary hem gatnaşmandygyny nykdap geçmeli. Ýogsa odollar ol ýurtdaky döredilýän saxtiýet kulturynyň bir bölügine öwrilen ahalteki atlarynyň gününi duşundan geçirmeýärdi. Bu tapar bilen bagly adaty bolmadyk özgürçlikleriň we nämälimlikleriniň arasynda Türkmenistanyň kronikasy nesiri Gurbanuly Berdimuhammedowyň uçurunyň Germaniýa bu baradaky habardan bir hepde töwerege öň gonandygyna ünsüz çekýär. Nesir uçurlaryň gatnawyna gözükçüligi edýän Flight Radar 24 saatining maglumatlaryna salgylanyp, Uly Berdimuhammedowyň ulanýan Boeing 777-200 LR kysymly uçurunyň Germaniýanyň Frankfurt şäherine 20 aprelde gonandygyny we ýygyna Aşgabada 28 aprelde urandygyny nyktaýar. Belletek Berdimuhammedow bu tapardan öň soňky gezek döwlet telewizionyasynda 20 aprelde peýda bolupdy. Dünýäniň iň bir repressiw we ýapyk döwletleriniň biriniň häkimetleri, sol sanda prezidentiň diwany we daşary işler ministrligi adatlyň ýokarky ýagdaýlary boýunça aýdynlaşdyrjy soraglaryny jogapsyz goýdular. Emma mundan odollar hem ýurdun hukmy ruwan dolandyrjysynyň mümkin saglyk ýagdaýlary sebäpli Germaniýa gidilýän ýagdaýda tiýahat eden bolmagynyň mümkindigi barada maglumatlar peýda bolupdy. 2019 ýylyň tomsunda sol wagtky prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň bir näçe hepdelep il gözünden gitmegi, onuň ölendigi hakyndaky gep gürüňleriň ýaýramagyna sebäp bolupdy. Uly Berdimuhammedow soňu bilen gaýtadan peýda bolsa-da, sol döwür azatlygyň Germaniýadaky çeşmeleri prezidentiň uçurunyň bu barada resmi ýagdaýda habar berilmese-de, Frankfurt'un aeroportunda görünendigini we onuň bir gorulýandygyny gürüň beripdiler. Emma sol pursat munyň diňe ýeki bir çeşme bolandygy sebäpli azatlyk bu maglumaty efire bermekden taklanypdy. Galy berse-de azatlygyň ýurdun içindäki çeşmeleri we synçylar Gurbanuly Berdimuhammedowyň hut saglyk ýagdaýlary sebäpli häkimeti ogly serdary howlukmaç geçirendigini aýdarlar. Uly Berdimuhammedowyň mundan 4 ýyl ozal ençem hepdelep gözden ýitip gaýtadan peýda bolanyndan soňra ogly serdaryň hem siýasy karýerasy birdenkä götürgilenip başlapdy. Vice-premier Daşary işler ministri Raşid Meredow 1-nji maýda garaşylmadyk ýagdaýda Türkmenistanyň döwlet telewizionysyna görä Nuwabotdaky zähmet ruhsatyna çykdy. Daşary işler ministriniň wezife borçlary wagtlaýyn 1-nji ornmasary Wepa Hajiýewiň üstüne ýüklenýär. Türkmenistanyň ýolbaşçy düzümi we hökümet agdalary adatça her ýylky esasy zähmet ruhsatyna tomus aýlaryna, iýul-awgust aýlaryna çykýarlar. Galy berse-de ýokary derejeli resmiýetleriň wezife borçlaryny wagtlaýyn başga emeldary ananylmagy köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň üstü bilen köpçüligi oglan edilmeýär. Döwlet medeniýeti adatça hökümet agdalarynyň öz ýyllyk din çalyş günlerini ýurdun çägine ýerleşen şypaxanalarda we din çalyş merkezlerine geçirip bilýänlikleri barada hem habar berýär. Ýöne türkmen siýasatynyň ören az sanly uzun ömürli seýrek emeldarlarynyň biri bolan Raşid Meredow Nuwabotdaky zähmet ruhsatyna çykmak üçin tomus aýlaryna garaşmady. Üstesine döwlet medeniýeti Meredowyň wezife borçlarynyň wagtlaýyn
onun orunmasaryna ynanylýanlygy barada ýörüýte habar bermeli boldy. Tas çärek asyr tuğruk wagt bäri döwlet häkimetiniň ýokary baskançaklaryna ýol başçy wezipeleri eýeleýän baş diplomat şu aýyň ahyryna has takygy 29-njy maýda 63 ýaşyny Türkmen däpti surlaryna möhüm sepkit hasaplanýan Peygamber ýaşyny doldurýar. Meredowyň nowbatdaky zähmet ruhusadynyň möhleti aýdylmady. Adatça Türkmenistanyň ýol başçy düdümleri her ýyl bir aý möhlet bilen diýilýär. Azatlyk radiosynyň ýa-da çeşmeleri şol sany Daşary işler ministrligine ýakyn çeşmeler 2020-nji ýylyň martyna entek Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine getirilmänkä Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň täzirlemegin ugruny çyklanyny habar beripdiler. Gaty güýçlü şahsiýet hasaplanýan we Serdaryň kakasy öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowdan has uzak wagtlap häkimetiň iň ýokary derejelerinde işleýän Meredowy Daşary işler ministri ýaly möhüm wezipede saklamak awry meselesini döredip biler. Diýip çeşmämiz şonu gurrun berdi. Raşid Meredow 1999-njy ýylyň maýyna Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň birinji orunmasary, şol ýylyň dekabryna mejlisiň başlygynyň orunmasary wezipelerine belenildi. Ol 2001-nji ýylyň maýyna ilki mejlisiň başlygy, soňra iýun aýyna Türkmenistanyň Daşary işler ministri wezipelerine belenildi. Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowdan has ir döwlet häkimetiniň ýokary baskançaklaryna dürli wezipeleri eýelen Meredow bir döwür hökümet agdalarynyň arasyna Daşary ýurtda bilim alan ýeketäk emeldar hökmüni tanaldy. Ol 1988-nji ýylda Moskwanyň Lomonosov adynaky döwlet universitetiniň hukuk fakultetinden uçurum boldy. Gurbanuly Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň martyna 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesini geçirýän gawatlary, azatlygyň ygtybarly çeşmeleri Berdimuhammedowyň baryp 2021-nji ýylyň güýz aýlaryndan bäri täze Daşary işler ministriniň gözlegine çykanlyklaryny habar berdiler. Ýöne 2022-nji ýylyň 19-njy martyna kasam kabul edip prezident wezipesine girişen Serdar Berdimuhammedow Daşary işler ministrligine kadr çalşygy bilen bagly habarlaryň Azatlyk radiosyna çap edilmeginiň ýa-da Raşid Meredow täze düzen hökümetine saklap galdy. Munyň ýa-da Azatlyk radiosynyň ygtybarly çeşmeleri Daşary işler ministrligine kadr çalşygy bilen bagly habarlaryň hut Azatlyk radiosyna aýan edilmegi zerarly Meredowyň ýokary wezipede saklanyp galanyny habar berdi. Meredowyň garaşylmadyk zähmet ruhsady Türkmen resmiýetleriniň 23-24 aprelde Birleşen Ştatlara sapar edip döwlet departamentine Türkmen-Amerikan syýasy geňeşmeleriniň nowbatdaky tapgyryny geçirmeginiň ýa-da gawat geldi. Raşid Meredow Birleşen Ştatlara amala aşyran saparynyň çäklerini başanyň döwlet sekretary Anthony Blinken bilen duşuşdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Türkmen wekiliýetiniň 23-24 aprelde Birleşen Ştatlarda amala aşyran sapary barada 1-nji maýda giň öwrümli makala çap etdi. Meredow Washington saparynyň ýa-da näberli möhlet üçin zähmet ruhsadyna çykdy. Daşary ýurt puluny naqd çalışmagy resmi taýdan gadagan eden Türkmenistanda häzirki wagtda Amerikan dollaryny 19 manat 40 teňe we 19 manat 80 teňe aralygynda çalışyp bolýar. Bu 8 ýyl bäri üýtgemedik resmi valyuta kursundan 5 esse gymmatlygyna galýar. Şol bir aralykda käbir valyuta söwdegärleri ýene-de batyrşa tede bar bolýar. Türkmen başyda resmi däl valyuta çalışygyny amalaşyrýan ençeme nokat ýapyldy. Yerli pul çalışýanlar etatanym kenar bazarynda işlemek gadagan edildi. Azatlyň habarçylarynyň hem çeşmeleriniň sözlerine görä polisiýanyň Daşary ýurt puluny satmak we satyn almak bilen özbaşdyk meşgullanýan käbir adamlary ýydarlamagy täsirli adamlaryň goldawyny bil baglayan yerli pul çalışýanlaryň öz täsirini artdyrmak synanşygy bilen baglanşykly. Bazarda pul çalışýanlara 30 aprelde işlemek gadagan edildi. Inni şäherde 2 ýerde öýlerini pul çalışýanlardan valyutany satyn alyp bolýar. Olaryň arkasyna wezipeli adamlar bar. Ma'lum bolşuna görä olar öz monopoliýasyny ornaşdyrmaga çalışýarlar. Olar gara bazardan 30 goloy pul çalışýan adamy gysyp çykarmagy başardylar. Dip Azatlyň habarçysy ygtybarly çeşme salgylanyp habar berýär. Amerikan dollarynyň bahasy häzir 19,5 manat töwereginde bolup, bu gara bazar narhy birnäçe aý bäri känwer üýtgemen galýar çeşmeler Türkmenistanyň dürli tewitlerinde pul çalışýanlaryň aşgabatda ketgitlenýän narha görä pul öwrýänligini belleýär. Olar bank işgärleri ýaly hereket edýärler. Diňe resmi statusy ýok. Dip habarçaýdar. 2016-njy ýylda valyutanyň naqd görnüşde çalışmagyny resmi taýdan gadagan eden Türkmenistanda valyuta çalışygynyň gara bazary ençeme ýyllap saklanyp galýar. Gara bazarda valyutanyň bahasy ýurtdaky sosial hem ykdysady proseslara baglylykda hem üýtgeýär. Emma resmi we gara bazar narhlarynyň arasyndaky tapawut 5 esseden ýokary bolmagynda durýar. Ýurtda diňe naqd däl görnüşde valyuta öwrülüşigine ruhsat berilýär. Bu Merkezi Bankyň kursy boýunça amalaşdyrylýar ýöne şondan raýat
valyutatylaryň ören çäkli kategoriýasy peýdalanyp bilýär. Olaryň hatarına telekeçiler we studentler girýär. Bu aralykda çeşmeler valyutanyň gara bazaryna täsirli adamlaryň gözegçilik edýänligini we olaryň bahalary hemde şertleri kesgitleýänligini belläp, olaryň arasyndaky täsir üstündäki görüş sebäpli häzirki wagtda reýtleriň we valyutany çalşýanlaryň käbirlerine edilýän basyrşlaryň geçirilýänligini öňe sürýärler. Valyuta çalşygyna ýokardan gözegçilik edilýär. Valyuta söwdasyny etmäge ruhsat berilen adamlar howpsuzlyk gulluklarının goragy astyndadyr. Indi her şäherde diýen ýaly yerli bazary monopoliýa eden adamlar bar. Hut şolar öz taşytlan serişdeler bilen valyuta alyş çalşygyny öz başdak geçirmäge we gazanç etmäge sinanşýan adamlary goýýarlar. Dip azatlyk bilen adynyň agdalmazlygyny sorap söhbetdeş bolan Çeşme aýdýar.